Men seni enim iyi saljak. Sen barıncı bilene menzigi mon korsa şey. Awa. Bizdenem nira gitse, näme etse ýakynragynda bolýan, bana habar edip durýan. Şol öňküleri alla. Men aktörejek. Akyny menden. Näme baş hakykaty bilýänne? Misal hakykaty bilmeli. Dogryçyl bolmaly. Doğru diýär. Berekella. Men ödäs. Netip bolsa. Näme ödeme? Anam bilir sana muňa ödänmez. Onda näme diýim? Bugundan şeyler denise kabul ettim. Bulganda var. Başlıkça 7-24'lygymdadyr. Kemme habary barbardan ýetir. Berekella. Ta bolun başlyk, ta gaman işler. Tamam. Kemme zady başlyk barbardan habar eder. Çıkayım telefonu elimden aldım. Çağrı işgatlam ekit. Ana olunca. Endi näme oýnam var? Göreli. Uy, ýoksa da Beýmurat. Öňrak ýagulum dogany bilen bolan zatdyr. Unutdys. Yok. O zatlar unutulmaydı olsa. Ol hiç. Yöne eýýäm 10 gün bäri ýar bilen hiç gürleşip bilemok. Görýäňa, dogany gelýär, ýygynden gelýär, alyp gidýär, dogany gelýär, düşürüp gidýär. Eline jaň etsem, iňmäk elinem galdyranok. Gaýtap SMS ýazypdyr. Men telefonum doganymda bolýar, jaň etmedi. Näde habarlaşýagym bilemok. Diýdarja, sen maňa kömek et. Kim ýerde işläp gördüm. No, o bilýän, Magazynda işledim. bilýän. Iňmäkçi toýda akçandan boldum. İşin aýby ýok. Ýöne braçka sen alyp barja oglan. Özüň ýaly meni alyp barja. Gaýrat et, kömek et, ýardam et. Sen bir işçan oglan. Sen men ýakyn dostuma, sana kömek etmän, kime kömek edeň dostum? Öwreçi ýok alyp barja bolman. Man. Sen şeýle bir tanymal oglan etip geçdirer. Men ýargyly ýok, man ýeter. Oň ejesi, dogany. Men ýaşymyň uly bolan sebäpli, o bola oglan bolan sebäpli bermejek bolýarlar. Aramyz 10 ýaş. Ýargyl men ýanymda kiçik bolan soň ödeň duşuna çykarjak bolýarlar. Ýene şawar gurrun da. Beýmuratçan men gowy tanýan ha. Şeýle bir gyýlar bilen tanıştyraýyn men seni. Ýok, man Ýagulun aňyrda dur diýär. düşüneňok. Men onu söýýän, ha, diýdajan, düşün. Men onu söýýän. Ýöne sen maňa alyp barja bolmany öwret, gaýrat. Bolýar dost. Bu gurrunlarymdan gaç görme dost seni. Ýok. Hay şolar ýaly. Uy, ýoksa da Beýmurat sen goşgy bilýänmi dost? Goşgy bilýän. Ýöne toý goşgularyny bilem. Ay, yer bolýar. Men dipdirimde bar. Onu men sana özüm berem. Ýok. Abi getir bunu bana verin. Hani vereceğim top. Ay. Tawal gidersen. Diýişiň ýa öwrendim. Sen yana giyince oradan ama bana gelin ya. Tawal. Serep durdu şunu alıp duruyorum diye bırak. Ben tanıdım. Atulur. Arkayım var. Neçe adamı gidim? Ben şu adamı. Beş adamı ilkinci toyum. Patan var. Tawal. Bak tamam. Hayrat et gönül. Benim de bunlar daima ben şu adamı ahdat derdim. Arkayım var. Bu Alperen kafundan pulunu yok var iyi. Benim de kaptım da toyum kanladım. Bolya. Hayrat et. Gördüm yeke duyma oğlum benim kaptım. Tawal gidersen. Tanaya kadar. Gaz suyu daktım bir merken. Yok man. Gaz. An Beýmurat getiren özüm eýdireýinde ýeri tanaday. Tawal gidersen. Beýmuratçan, düýünki toýa tuwalemy, gowy sowupdyň. Ine bugunky toýam bir edil şoňa açyk edip alyp çyk. Sen diýişimden gowy barýan şu atla. Tawal. Ana muňa därni dime. Özüm daşlaranda durar. Bolya. Onu toýa aňyrda serip durarsyň da. Ýok, Seni bol. özüme aljalar. Ya aljama talgynma. Sen alyp barşyňy alla. Ýok, ho. Ne diýip bolsa, şäher doldurmasa diýär, näre iter diýär. Tawal. Boldy men gidip berjek toýa. Bar, Bolya. benim barany ýydyň bilen.
Wa uradandım. Hasan, öýdeme? Bale. Gel assalamu alaykum. Wa alaykum gowmaljan. Ýasynda. Beýmira da gat gol kaýnap. Ha. Düýün kutoy şeýle gowpaldy. Bolmasam şoňa lados. Agaba etdi da Beýmurat. Ya Beýmira, bunu toýy berdim aýdan Beýmira. Wo. Nesip potentek. Kän toýy berjek. Beýmira da oğlan nori. Sara oğlan däne. Näme boldy? Ara. Şu Beýmiradyň urulmagyna da, Beýmiradyň öňe üstüne ýağlynyň doganyna tutulmagyna da çardy ýaknyka diýip ýörler. Şey diýsene. Ya var şu ýağly nira bitdi. İki diňe ýağly da çaryň var. Çar buletmäňe bolanak sen. Sonku dör gaçyt gol çary. Näme diýlemem ýağlynyň doganyna çar habar berýän bolmaly. Men fikirme şeýle sen näme pikir edin? Ay bari menem kursaş oleyle o beyle diýben bolanak. Ýöne men manoň anona ýeterin. Beýmurat men gatsylaýan. Ya Beýmiradyň var, gadal ýaly olanday. Menem şoň şu kömek edip berün Ali. Özüň görýäňa näil azaplar çekip 10 nişledi, mun nişledi, afçant bolup gördüm, magazin nişledi görýäňa. Awa. Allahdan ýol bir açylyk gitse. Uy Ali, men kelem bir pikir geldi. Näme pikir? Biz bile çaryny ýazarlarly. Telefonni, gidýän ýerlerini näme iş edýär? Ýaltanmanjyk şonu ýazarlaýarlar. Mene Beýmurat üçin etjek şu zatlary. Bak. Doğru aýagy diýdarsan, ýüregime jaý bolla işledim. Beýmurat ýa-da gater berdi. Ay şoňa menem göz ýetirdim. Ýerine başga bir tap bereýin diýdim ýerine. Edeno. Beýmurat hiç adam ýaly bilen aýyrdy. Halis ýok diýip durdyň. Ya dulan Beýmuratdan aýryldy ya. Şoň üçin näme deli ikaşy ýör duşuranda. Ýör. Ýör. Beýmuradyň ýanyna degip geçerli göröldi. Ýör. Tüm sallan çağın argası. İlmin molup şu zeminin üstüne toyda geçtim. Ömrümüzün her günü. Her kime yetirse toyda yetirse. Toylar sebep bolsun täze toylara. Juwanlylar sevsin, hem de sevinsin. Gelin malı, giyirip çıksın öylere. Ocaklamın oğlu olsun hep öyün. Açılıp, yapılıp, dursun kapılar. Şu gün o zatlar hakkı arzu edelim. Dağlan dağlan, bir kalaş takılar. Türkmen halkının her bir günü toy bayramına ulaşıyor. Ene bugün olsa, acayip şehirler. Akşehir aşağılar bireyip durur. Mahmul toy mekanına, fiilemeyen ağrılar. Güçlüler ağrılar. Şimdi de güçlüler ağrıların yarın şu yengimiz olsa, sınav doğumlular. Bunların mehvan perfendi olur. Begen sinimden. Begen sinimden yarın çocuk doğdur mu yılı olsa, Ecevul Gülü'nün bakıt toyunu durmuşlarında olur. Mehvanı bu bakıt toyuna durmuşlarında ilgilen yaşlarında bir can falanlar. Bakıtta doğunan fırınlarını, koç oğullarının onlarını, gözüm gözüm, ilanın onlarını, tüyfürükten ardı ödüyor.